Ulan. Ayakları buraya da durun. Ayaklan ot bol oynuyor. Nerede gittiler? Berdi kaka. Geldim. Söyle mi? Ava. Gel lan. Nereye gittin? Kaka dostumun karnaşı yaramandır. Son bana şakirlik geldik. Sen ne? Vraç merkim sana canı diye. Yok yani barkaydaylı kaşeden son yok diye bilmedim ne. Kömek olsun dedim. Ne mi? Skora tapmandır bolon öyle. Yok tapya skora aytmanırlar kaka. Başa gaydır skora anklar iş kendir deyip. Söyle mi? Sen olmasan ölecek ne adam ha? Ay yok kaka yani. Sogap da bizden kaka bolsun adamlara kömek olsun dedim de elimizden elle geçer kömek edelim. Düşünceli oğlan ha. Sen söyle. Seni bir mekanayın orttur diye giyece üstü Nerede? yolda. Ay yok kaka. Öyle. Yok. Öğlen bir diyanenlikler çilim çekken diye. Yok yok kaka mekanayım ol ikimizin aramını bulaştırmak için sana getber ya ol. Yürüyt et ya ben ona da dedim ha. Yalan söz de ya. Söyle mi? Ava. Suat için nerede oldun sen? Kaka şu aytma balnisa gittik. Avtacanın malniyatına gittin. Mal nerede oldun diyen Suat. Yok kaka ene balnisa gittik. Ene uda gittik. Şeker içinde malniyatı yoktu mu yani o? Bar kaka berde adam ken olaymasın şehirdekiler deyip Angrik deydik de çaltırap boşar yalar. Hay böyle ya. Yağdan son tenem gece yok. Ha? Ay yok kaka. Ya da mı? Kovur. Diyor hani. Öyle girer çaycılar içeri. Ava çar. Diyor. Kaka men maşini oda dedeyin. Gel yan. Gel. Maşin stayan kavayan sen arkayınca. Sen. Kurbanım bu. Gel lan. Извините, пожалуйста. Men surat alıp bereyim de. Bolya. Sizinki on yüreken menki on yaş kaçtı. Has kovala. Özüm kıdalıp vereyim mi? Bolya gowalardy. Yetýär tawalyň aerodropdan taşlap bereyim. Bolya açayın geçirip vereyim. Wi telefonum zaryady ölüp dura. İstesen numaryny verme sana telegramdan okayarım. Wi gowalardy. Nomerim ýazyp alyň. +7 9. Bolya tawalyň okbaýarsyňyz da garaşýanyny. Ýadyňa düşänmen, sen men bir aýyň surat alypdyň. Baştan tanımadım. Birine men dediğiniz öýjan meni. O näil ýadyňa düşenok? Sen men bir aýyň surat alypdyň, telegramdan uratjak diýipdiň, zaryadymam ölüpdi. Baştan men fotograf däl birine men dediğiniz öýjan meni hiç kim surata düşürmedim. Sen näme kelläň owdam dälimsen? Ma suratlamy geçirip ber bolly. Dälimsen? Ma suratlamy geçirip ber, aç ýeşigi diýen saňa. Başlan men dostuma näme boldy goşulyp bar? Owçuluk däl, bu men bir aýyň surat ally, suratlam geçirip bersin, maňa hiç zat gerek däl başda. Bolýa bir mümkin mi? Dostum kesel ol 2 günlerden kadar ýatna sallamak kim bolken bir aýmyndan kadar sorya. Dogry düşün. Düşündüm başlan, onda men adymdan ondan ötünç soraýyn. Sag bolun. O ne hili? Öňe eşitmediňmi? Duran yerini oklap bilýärmi? Owa, sapakda geçdik. Kaka, atlar duran yerini oklap bilýärmi? Owa, düşen morýalar. Edil adamlar ýaly. Ona bilemokdym kaka. At täsin zanlar. Hemem duýgur. Duygur diýemizde. Adamyň duýgulary duýup bilýärler. Adamlaryň sesinden, ýüzünden duýgusary aňyp başarýarlar. Gara duýgur janlarda. Atýyt köşeken. Kaka, menem göräýin. Gel oğlum. Aman berkirek yapış, birden ıla vermesin. At üstüne menen tanar diýil ýa. Aman tana salgamal lan. Hoppa! Oğlum, at aňyandyr, şoň üçin
berkirak yapyş. Açan ne sevgiliğine kaygaranda çağrısının balan var şey. Seret, men sen yerinde bolan olsam, Duravar doğan ve yerinde olup verken bir de gün yok men yerime bir geçme doğan. gıyzlaň üstüne hayp tutup pul kazanman, gidip kerpiç koyordum bir yerik, Ya da kameraya vardın. ya simont koyordum, Ya yarım arkada kaltak sürerdin. ya çağın dökürdüm. Karadırımsa çıkacak galla. Oturupsan bir stolun üstüne, Oturacak. Sen ne işin? Yerin katın kvartira ölçep verdim bu şeyde. onu bilemet, davaysı bilemet elin onu. Belge yetsin şöyle. Muhazzeret. Gel etsin gel. Kaytala. İlin yüzüne biz seredemiz ok, il bizim yüzümüze seretdi. Kegin ben sana bir sıra açayım mı? Biz başka yerini de tereceğiz. O yerini bu yerini reklam edenler demeksin ünsün çekýän olsa hakikaten reklam edip bilýän eken. Hapşada reklam edip koyu atlattı Hatay'dan Limbay, Hariydi, Limbay, Başıydı, Limbay, Encami, Beka, Çayla, Üstüyle, Ahmetli, Hadın, Yelge gelýäni bilýär misin? Videoga şahına kaldı durandır. Sen şu wagt gıyzlan erkinliğini profesör edýän bilýärmi? Bilmedin doğun, ben ağzıma bıraktım oklap yerde pipörün. Şo gıyzlar dikurlände hemmemiz olasar ha? Sağolo aydanıga bilmeyiz kim bilmeyen ortaşam. Hemmemiz üýşüp seni Dur bana iyidir aytma. Aytma sana düşündü ha. senden jal betsek bilýärmi? Uyan diyecek olmadın mı ya? Galjak bolsaň öz erkine gal, juda edebilmesen bar git de simont koy. Ay dur. Tas başkalar diyadın. Bular ýallar gollaýanda da kelle ýok özüň ýalyp boşlar, 8 aýlyklar. Men eýlen, gören oğlanlar göremez. Dvazda gördüm o. Emägile salam dostlar, ýagdaýlaryňyz ogdur diýip umyd etýän we soňky döwür men sahypamda aktual bolan bir tema hakyna gürleşmek isleýän. Näme üçin biziň adamlarymyz başga bir adamlaryň pulny hasaplamagy öwrenýärler. Ve eger men hakda gürleşmeli bolsa, onda men 3 işte işleýän we öz gazanan halal pulum bilen öz maşgalamy we köplençik gitýän daşa ýurtlarymda diňe özüm üçin näleýsem öz ejemi, kakamy, maşgalamy daşa ýurda aýlamak üçin we daşa ýurda görkezmek üçin gitýän. Ve eger kıyız maşgala özü de şu yurda giden var, özü bir zat alan varsa da yine de gelin qoğuzat hakkında pikirlenelim. Köplenç maň gelýän kommentarlar soňky videolaryň aşagynda pulny ýerden tapýan kim bilen gitdiň? Adam öz halalca puluna gidip bilen okunda şu ýurda çim boýly şu wagt Hudaý şükür Türkmenistanda näçe tane tur agentstlalar var ve men giden daşa ýurtlarym gymmat ýurtlarym däl. Vietnama 10 günlük turlarımda $300 tapılıyor. Malazya olsa $400-500 tapılıyor. Ve eğer siz niyetinizde ciddiysine gitmek isteyen olsanız onu adam işlep bir yıl çöplese de yine de gidip bilýäňiz. Ve eger öz videolarımda sowgat aldym zat paýlaşýanym bolsam, Hudaýa şükür olaram öz halalca pulum alýan we onun üçin ýokman başga ýollardan gazanmagyň geregi ýok. Eger siziň niýetiňizde bar bolsa, daşar ýurt gezmek, daşar ýurt görmek, onu şu wagtdan puluňyzy jemläp başlaň. Iýleriň durmuşyna burnuňyzy sokup, iýleriň näçe pul gazanýanyny hasaplaman. Hem soňky düşünmeýän zadım, näprimер, käbir videolaryň şagynda agyzyňyzdan geleni hapa sögüp edýäňiz. Akkauntyňyza girip görýärsiň bolýan, din zatlar paýlaşýaňyz, islamyýetde değişik zatlar paýlaşýaňyz, mollalar paýlaşýaňyz. Eger diliňizde Allah bar bolsa, onda ýüregiňizde de şo bolsun. Ýatdan çykarmaň, göwün açygyň, ýol açyk. Eger durmuşda pitlik edip ýören bolup, internetde de näçe Hudaý diýseňiz, olar ýaly adamlar Hudaý janym halamaýar. Şoň üçin gaýrat ediň, birek siýlalyň, gollalyň we bahylçylyk etmäliň hiç kime.